Salam gadyrdan iyleşler. Doğruluk yolu gepleşimede hoş geldiňiz. Siziň baryňyzy yetip gelýän Mesihiň doguluş bayramy bilen gutlaýaryn. Siziň maşgala ojaňyza Rabbimiziň bereketlerini we onuň dinçligini dilege edýärin. Bilşimiz ýaly dünýäniň dürli ýerlerine Mesihiň doguluş bayramy bellenip geçilýär. Bu gepleşimizde Mesihiň gelmeginiň diňe bayram bolup bellemegi bilen galman Mesihiň dünýäge gelmeginiň esasy manysy we maksady barada öwrenmek isleýärin. İsa Mesihiň dünýäge gelmegi näme üçin şeýle wajyp bolup durýar we 2 milliarddan köprek adamlar tarapyndan dürli milletlerde dünýäniň dürli ýerlerine bellenip geçilýär. İsa Mesih kim we ýerde ýaşamagynyň maksady näme? İsa Mesihiň dünýäge gelişini we durmuşyny beýan edýän ýazgylara İncil diýilýär. İncil diýmek bolsa hoş habar diýmegi aňlady. Sebäbi Mesihiň dünýäge gelmegine Hudaýyň bize bolan çakylygy bar. Hudaý bizi özüniň söýgüsini dadyp görmegimiz üçin ýanyna çagyrýar. İsa Mesih'te Hudaý göklerden bizi iýdep tapmak üçin we bize ajaýyp gutuluşyny bermek üçin geldi. Çünkü biz günälerimiz netijesinde Hudaýdan daşlaşypdyk we onuň bereketli durmuşyndan aýrylypdyk. Bu nälet ata-babalarymyz bolan Adam atadan we Howeneden gelýän näletdir. Hudaýyň erem bagyny Adam ata we Howene Hudaýa boyun bolmazlyk edip, gadagan edilen agajyň miwesinden ýyp, Hudaý bilen ajaýyp ara gatnaşygyndan mahrum bolupdylar. Bu utanca çıdaman özlerine bir incir agajynyň yapragyndan örtkü ýasadylar we bagda Hudaýdan gizlendiler. Ine bu tarihi Tövratyň ilkinji kitaby, gelip çykyş kitaby şeýle beýan edýär. Ayal bu agajyň miwesiniň iýmit üçin gowudygyny, göze ýakymlydygyny we onuň akyl paýhas berýändigini görüp, ondan alıp iýdi. Ýanyndaky adamsyna da berdi. Ol hem iýdi. Olaryň gözleri açyldy we özleriniň ýalaňaçdyklaryny bildiler. Olar incir agajynyň yapraklaryny bir-birine birleşdirip, özlerine örtkü edindiler. Salkyn ağırlaşanna adam ayaly bilen bagda gezmelep ýören Hudaýymyz Rabbiň sesini eşidip, bagdaky agaçlaryň arasyna onuň huzurundan gizlendiler. Hudaýymyz Rabb adamy çagyryp, "Sen nirede?" diýdi. Adam, "Men bagda seniň sesini eşidip gorkup gizlendim. Çünkü men ýalaňaçdym" diýdi. Beýik Hudaý ondan, "Ýalaňaçdygyňy sana kim aýtdy? Iýme diýip gadagan eden agajymyň miwesinden iýdiňmi?" diýip sorady. Adam, "Miwäni seniň maňa beren aýalyň alyp berdi. Men hem iýdim" diýdi. Hudaýymyz Rabb aýaldan, "Bu näme etdigiň boldy?" diýip sorady. Aýal, "Ýylan maňa aldap iýdirdi" diýdi. Adam ata we Howene eýýän betbatlyga uçurapdylar. Bu ýagdaýyndan çykalga üçin Hudaýy gözlemän, özleri bir zat etmäge çalışdylar. İlki bilen olar özleriniň utanjyny yapmak üçin yapraktan örtkü ýasadylar. Ýöne welin, bu yapraktan bolan örtkü olardaky günäniň döreden utanjyny örtüp de, aýryp da biljek däli. We gelecekde hem günä üçin bolan agyr durmuşyna hem gowy-gorak bolup biljek däli. Bu boyun bolmazlyklary netijesinde olaryň kalbyna özgörlüşik gelip, bu wagt Hudaýdan gizlenip daşlaşdylar. Günäniň muzdy ölümdir, ýagny ruhy aýralykdyr. Ine biz muny ilkinji ene atamyz bolan Adam ata we Howeneniň ýagdaýynda hem görýäris. Emma bu çykynsyz ýagdaýlarynda hem Hudaý olary taşlamady. Tersine Hudaý olaryň ýanyna özü geldi. Olar Hudaýy gözlemediler. Tersine hatta onuň sesini eşdende hem
ondan gizlendiler. Ýöne, Hudaýdan gizlenip bilen insan barmy? Onun ruhu hemme ýerde. Ol hemme zady görýändir. Bu çykgynsyz ýagdaýda aslynda insanlar Hudaýy gözlemelidiler. Emma günä bizde hemişe hem Hudaýdan gizlenmek duýgusyny oýarýandyr. Hudaý bolsa rehime baýlygy, sabırlygy bilen olara ýüzlenip sen nirede diýip ýüzlenni. Hudaý günä netijesinde ýykylan ara gatnaşyk üçin goluny ilki bilen özi uzatdy. Elbetde Hudaý Adam ata we Howene sen nirede diýmek bilen olaryň günälerini boyun alyp özüne gaýdyp gelmegine garaşypdy. Emma Adam ata bu günäsini Hudaýyň we aýalynyň üstüne ýüklemäge çalyşdy. Aýaly Howene bolsa ýylany günäkärledi. Aslynda bugünkü günler hem köpüýimiziň ýagdaýymyz hem şeýledir. Ýagny biz hem günälerimizi boyun alyp Hudaýyň sen nirede diýip bizi gözlemegine toba we ökünç kalbymyz bilen gelmän günäligimizi boyun almajak bolýarys. Ýa-da günä edendigimiziň sebäbini başgalara ýönkemäge çalyşýarys. Ýöne şonda da Hudaý sabırlyk edýär we bizim üçin soňky demmide çenli garaşýar we özüniň hoş niyetine, rehim merhemetine, söýgüsine beslenen bu hoşawar çağırışyny bize aýan edýär. Adam ata we Howene'niň ýykylan gününden başlap müň ýyllyklaryň dowamyna Hudaý bu çağırışyny dürli ýollar bilen aýan edip geldi. İnsan üçin umidsiz ýaly, çykalgasyz ýaly bolan döwürlerine hem Hudaý izi giderligine özüniň ajaýyp gutuluş planyny aýan edip geldi. Bu arada ýazgylaryň Ýewreýlere hat kitabynyň 1-nji aýatynda ine şeýle diýilýär. Hudaý gadym döwürde ata-babalarymyza peýgamberler arkaly köp gözek we dürli ýollar bilen gepledi. Bu ahyrky günlerde bolsa ol bize öz oglunyň üstü bilen gepledi. Oglu arkaly Hudaý älim jahany ýaradyp, onu ähli zadyň mirasçysy edip berledi. Ogul Hudaýyň şöhratynyň ýalkymydyr. Onun barlygynyň keşfidir. Ol bütün älim jahany gudratly sözü bilen saklap, bizi günälerden päklenden soň gökde beýik Hudaýyň sagynyna oturdy. Gadym döwürlerde Hudaý peýgamberleri saýlap seçip, olara ruhundan ilham berip, özüniň sen nirede diýen sesini adamzady eşittirip geldi. 2000 ýyldan öň bolsa, Hudaýyň özü bilen bir bolan baky gudratly kelamy İsa Mesihi yer ýüzüne iýberdi. İsa Mesih arkaly Hudaý tümlükde oturan halka nur saçdy. Umidsizlikde bolanlara umid berdi. Çünkü asırlar boyu adamzat dürli ýollar bilen şol başdaky Adam ata we Howene'niň günäleriniň ýüküni öz gerdenlerine hem çekdiler. Ve ondan diýinmek üçin dürli ýörelgelere we dinlere başurdular. Kimler özleriniň günäliginiň ýükü astyndan çykmak üçin Hudaýy ret etdiler. Onun barlygyny ýokluga çalyşmaga dyrjaşdylar. Başgalar bolsa insanyň bilimine, akylyna, şeytanyň aldawyna esaslanan yalan ýollar döredip Hudaýa ýakynlaşarys we bu günä jezasyndan gutularys diýip jan çekdiler. Ýönewelin özlerini has beter Hudaýdan daşlaşdyrdylar we umidsizliğe soktular. Hatta Hudaýyň öz saýlap seçip alan halky bolan Israil da Hudaýyň özlerini aýan eden ýoluna düşünmän, günäleriniň içinde galyp gaýta-gaýta umidsizligiň içinde galdylar. Mukaddes ýazgylaryň köne ähd bölümi Hudaýyň izi giderli, sabırlyk bilen halky Israil bilen dowamly eden işlerini we olar arkaly
bütün adamzady bu umidsiz ýagdaýyndan çykarmaga halaskär Mesihi berjekdiginiň wadalary barada bize öwredýär. Mukaddes ýazgylaryň ähli sahypalary Hudaýyň bu ajaýyp halaskär baradaky wadalaryndan doludur. Ine bularyň biri hem İşaya Peýgamberiň kitabynyň 11-nji babyna suratlandyrylýar. Ýeşaýyň kötügünden ýa-da töňmesinden bir pudak çykar. Kökünden göwüren şaha miwe berer. Rebbiň ruhy, danalyk hem paýhas, maslahat hem güýç gudrat, Rebbi bilmek hem ondan gorkmak ruhy onun üstünde bolar. Ol Rebden gorkmaktan lezzet alar. Görüşüne göre hüküm çıkarmaz. Ol eşidişine göre karar çıkarmaz. Gariplara doğruluk bilen kadılık eder ol. Yeryüzündeki pukaralar üçün doğru karar çıkarar. Buyruk bilen cezalandırar dünyanı ol. Pisleri de öz sözleri bilen öldürer. Doğruluk hem sadıklık guşak bolar biline. Kesilen bir ağacın kötügünü ýa-da töňmesini göz öňüne getirip görün. Düýbünden kesilen bir ağaç guramaga başlaýar. Ondan ýene bir ağaç çykyp ösmegine umyt köplenç bolmaýar. Kesilen, gurap barýan töňe bir umytsızlygyň, döwüklügiň nyşany ýalydyr. Ýokardaky aýatda Ýesäniň töňmesinden çykjak bir puda şaha barada aýdylýar. Belki käbiriňiz Ýese kim diýip soramagyňyz mümkin. Ýese Dawud peýgamberiň kakasydy. Hudaý Ýesäniň neslinden bir halaskär, Mesih çykarjakdygyny wada beripdi. Emma Dawuddan soň, onuň oglu Süleymandan soňra bir näçe yüz ýyl geçenden soň Israil paçalygy dargap ýok bolupdy. Ýesäniň neslinden ýene de bir güýçli biri çykyp Israil halkyny hem dünýäni hem adalatly bir paçalyga ýetirmegine umyt galmandy. Ýesäniň oglu Dawudyň neslinden dowam etjek şazadalyk tanapy üzülene meňzeýärdi. Bu kesilip taşlanan ağacyň guru töňmesi ýalydy. Guru töňeden bir agaç gögörüp çykmak üçin adam köp zat edip bilmez. Muňa tebigatyň güýji we gudraty gerek. Guran töňeden täze ösjek şaha çykarmagyň insana başartmaýşy. Günälerimiz netijesinde bizde dören bu umytsızlygymyzy, kalbymyzdaky ruhy tümlügimizi we bularyň netijesinde emele gelen durmuşymyzdaky dürli problemalardan dolu ýagdaýlarymyzdan biz öz-özümiz umyt döredip bilemizok. Ya da gutuluş ýasap bilemizok. Bize Hudaýyň gudraty, akyldarlygy, rehim şepagaty bolan, göklerden gelen halaskär Mesih gerekdir. Hudaý bolsa, ine bu ýokardaky aýatlarda beren wadasyna wepaly boldy. Şonuň üçin öz gudraty we akyldarlygy bilen göklerden inip gelip, bu gurap baryan adamzat nesliniň içinde bir ýaş täze şaha kimin dogulup İsa Mesih geldi. Ýesäniň neslinden bolanlaryň hiç biri hem Hudaýyň talap eden kämil we mukaddes durmuşyny, adalatyny üpçün edip bilmedi. Olar hem kämil bolmadyk, günäli adam atanyň nesillerinden. Olar hem bir kesilen agaç kimin gurap gittiler. Emma İsa Mesih bu guru töňeden ösüp çykan şaha kimin bu kämilligi we mukaddesligi berja etdi. Ine şonuň üçin hem diňe İsa Mesihiň dünýäge gelmegi adamzat üçin hoşhabar diýip aglan edildi. Ine bu insan umytsızlygynyň içinde guru töňeden gögörüp çykan bir diri pudak we şaha kimin İsa Mesih bize umyt getirdi. Oturan bu tümlüğümüzün içinde nur bolup ol geldi. Belki de sen hem bugün özüň günäliňi bilip
Bu günählerinden nähili gutulmaň aladasyny edip, çykgynsızlyk ýagdaýyndasyn. Ýa-da imanly bolsaňna, dürli gaýgy aladalaryň içinde galansyn. Durmuşuňdaky döwülen ara gatnaşyklar, maşgalaňdaky näsazlyklar, sırkawlyk we başga da dürli ýagdaýlar senne bir guwry, çöllükde galan ýaly duýgulary döre diýenler. Seniň durmuşuňdaky guwry töňe ýaly bolan ýagdaýyň näme? Sen durmuşuňda näme isleýärsiň? Näme gözleýärsiň? Bu bir buğ kimin bolan ömrüňne nämeler üçin jan çekýärsiň? Kalbyňdaky dünýäniň doldurup bilmejek boşlugyny näme bilen doldurjaksyň? İnsan kalby Hudaý bilen dolmak üçin yaradylanlar. Ýagny Hudaý insany özü bilen ýakyn ara gatnaşykda bolup, özüne secde edip ýaşamak üçin yaratdy. Günä netijesinde bu ýagdaý bozuldy we insanlar bu wagt özlerine baýlyga, owadanlyga, şan şöhrata, yalan tanrılara, yalan peýgamberlere, başga dürlü zatlara secde edip ýaşaýarlar we kalbyndaky boşlugyny olar bilen doldurmaga çalışýarlar. Emma bizim boşlugymyzy doldurjak we ýitiren secdämizi dikeltjek biri İsa Mesihdir. Çünki İsa Mesih ine bu İşaýa berilen wagdadaky Ýesäniň guwry töňmesinden ösüp çykan diri şahadyr. Hudaý henizem adamzady elini uzadýar. Erem bagyndaky ýaly häzirem sen nirede diýip sana we maňa ýüzlenýär. Ýöne sen onu gözleýärmisin? İsa Mesihiň özüniň aýdyşy ýaly onu gözleýänler hökman tapar. İsa Mesihiň Israýlyň bir owasyna dogulmalydygy baradaky peýgamberlikleri eşiden günnogoryň alymlary İsa Mesihi gözlänligi barada Mattanyň hoş habary ine şeýle gürrüň berýär. İsa Hirot padşanyň döwründe Yahudiýanyň Beytullaham şäherine eneden doguldy. Şonda münetçimler günnogordan Ýerusalime gelip, Yahudilaryň padşasy bolup dogulan nirede biz onuň doguluş ýyldyzyny gördük we oňa secde etmäge geldik diýdiler. Hirot padşa muny eşidenne, onuň özü de, tutuş Ýerusalim halky da galagolpluga düşdi. Ol ähli ýol boşy ruhanlary, Tövrat mugallymlaryny ýygnap, olardan Mesihiň nirede dogulmalydygy hakynda sorady. Olar şeýle jogap berdiler. Ol Yahudiýadaky Beytullaham şäherinde dogulmaly. Sebäbi peýgamber şeýle ýazypdyr. Emma sen, ey Yahuda ýurdundaky Beytullaham, Yahuda hökümdarlarynyň arasynda asla kiçisi dälsiň sen. Çünki senden bir hökümdar çykar. Halkym Israýlyň çopany bolar. Onsoň Hirot münejjimleri gizlin çagyryp, olardan ýyldyzyň haçan görnenligi barada jikmejik sorady. Hirot, barın, çaga baradaky habaryň anygyna ýetin. Onu tapan badyňyza maňa habar berin. Menem baryp oňa secde etjek diýip, olary Beytullahama iýberdi. Olar padşany diňläp ýola düşdiler. Ine olaryň gören doguluş ýyldyzy ýene peýda boldy we öňlerine düşüp çaganyň dogulan ýeriniň üstüne gelip durdy. Ýyldyzy görenlerine olaryň şahatlyklarynyň çägi bolmady. Olar öýe girip çaga bilen ejesi Meryemi gördüler. Şonna diýde çöküp oňa secde etdiler de hazinalaryny açyp altyn, hoşboý tütetkiler we mür sowgat berdiler. Herodyň ýanyna gaýdyp barmazlyk hakda düýş arkaly duýduruş berilen soň münejjimler öz ýurtlaryna başga ýol bilen gaýtdylar. Şu ýerde ilki bilen ünüs bermeli zat İsa Mesihiň Dawudyň owasyna, Ýesäniň nesillerinden olan bir maşgalada doguluşydyr. Dawudyň kakasy Ýesä Beytullaham owasyndanmy? Ikinciden
İsa Mesih'in doğulacak wagtyny anyklap bilenlerin başga uzak ýurtlardan gelen münejjimlerdigidir. Münejjimler şol döwürleriň alymlary bolupdyrlar. Olara Hudaý bir ýyldız arkaly Mesih barada aýan edipdi. Bu hem olar üçin İsa Mesih'i agtaryp tapmaga we oňa ynanyp secde etmeklerine yeterlikdi. Bugün adamlara Hudaý izi giderli, hatta wagyz nesihat arkaly hem İsa Mesih'in kimdigini aýdyp aýan edenine hem onu çyndan gözleýänler az. Hatta onun Mesihdigini bilip de onun ýanyna barmak islemeýänler bolsa gaty köp. Münejjimleriň Mesih'i agtaryp İsrail topraklaryna uzak yol söküp gelmekleri baradaky bu gysga tarihta olar barada köp maglumat berilmese de bu alımlaryň uzak wagtla bu İsa Mesih'in dünýä iýinmegi baradaky ajaýyp hoş hawara, sabırsızlyk bilen garaşanlyklaryny duýsa bolýar. Olar gelip şol döwürde İsrailiň padşasy bolan Hiratdan Yahudlaryň padşasy bolup doglan Nirede biz onun doğuluş yıldızyny gördük we oňa secde etmäge geldik diýdiler. Münejjimler üçin Mesih'in nirededigini tapıp oňa secde etmek hemme zatdan wajypdy. Çünkü İsa Mesih'te olar kalbyndaky gözleglerine jogap tapıp biljekdiler. Emma welin göräýmege İsrailli bolan Hirat Mesih'in doğulmagyna begenip münejjimlerden öňürti oňa secde etmeli bolan biridi. Çünkü Hirada we onun şalyk edýän halky Israila bu ajaýyp wadalar köplerçe gezek ýazgylar arkaly berilipdi. Emma Hirat İsa Mesih'i öldürüp ýok etmek üçin onun nirededigini bilmek isläpdi. Bugün hem adamlar Hudaýy dürli sebeplere göre gözleýärler. Kimdir biri Hudaýy bu dünýädäki arzuwlaryny yetmek üçin gözleýär. Başgalar bolsa onu tapıp hakykatda secde etmek üçin gözleýärler. Münejjimler bolsa akıllı adamlardy. Bu sebäpden İsa Mesih'in gökten gelen Reb halaskärdigini bilip onu agtaryp tapdylar. Sen Hudaýyň halaskär Reb edip yer ýüzüne iýbereni İsa Mesih'i gözleýärmisin? Sen hem münejjimler ýaly akyllymy? Biziň her birimiz günälerimiz netijesinde azaşyp ýiten biri kiminleriz. Hatta köplenç kime we nire barmallygymyzy hem bilemzok. Emma Hudaý bizi İsa Mesih'te tapmak isleýär. Çünkü İsa Mesih bizi tapıp halas etmek üçin bu dünýäge gelenler. Janyny biziň günälerimizin muzlu üçin berenler. Mukaddes kanyny haşda dökenler. Özüne iman edip secde etjeklere bolsa, Hudaýyň maşgalasyna oguldur gyzlary bolmaklyga kabul etjekdir. Eger biziň bu gepleşigimize seredýän bolsaň, onda Hudaý sana sen nirede diýip ýüzlenýändiginiň alamatydyr. Ve senden Rebbim sen nirede? Senin iýberen halaskäriň Mesih nirede? Men oňa iman etmek isleýärin we secde etmek isleýän we bu arkaly senin ebedi ýaşaýyşyny kabul etmek isleýärin diýip oňa gelmeňi isleýänligidir. Sen bu umytsızlygyň içinde umytdan, dinçlikdan, şatlykdan dolu bolan İsa Mesih'teki bu ajaýyp hoş hawara iman edýärmisin? Hudaýyň bu çakylygyny kabul edýärsiňmi? Ýa-da Hirat padşa ýaly bu çakylyga garşylyk görkezýärmi? Gadyrdan iýleşim we mähruwan imanlaky doganym. Netijede İsa Mesih Rabbimiziň dünýäge gelip dogulmagynyň bayram edip bellenmeginiň esasy maksady onun her bir insan tarapyndan şeýle gözlenilip tapılıp ona iman edip kalplaryna İsa Mesih'in iman arkaly halaskär we Reb hökmüne dogulmagy
ve ona secde edip çın şaatlığa ve çın batlılığa eye bolmaklarıdır. Müneccimler yıllıdı görenlerine oların şaatlıklarının çägi olmadı. Olar öye girip çağa bilen ecesi Meryem'i gördüler. Şonna dize çöküp ona secde ettiler de hazinalarını açıp altın, hoşboy tütötküler ve mür sowgat verdiler. İsa Mesih'in bizim için gökteki şöhratını koyup yere gelenligini düşünüp iman edenler müneccimler ýaly çäksiz şatlıktan doğarlar ve özlerindäki bar zatlary bilen ona secde ederler. Müneccimlerin getiren bu sowgatlary padşa berilýän sowgatlardy. Olar İsa Mesih'in padşalaryň padşasydygyny onun öňünde diz epip ikrar etdiler. Gadyrdan illeşim, sen İsa Mesih'in Rebdigine, padşalaryň padşasydygyna, halaskärdigine iman edip diz epýärmisin? Bu bayramçylyk döwründe Mesih'in dünýäge gelmeginiň dogry manysyny düşünüp, onu tapandygymyzyň çäksiz şatlygyndan dolu bolmak nähili batlylykdyr. Sizin her biriňize Reb İsa Mesih'imiziň dünýä dogulup geliş bayramyna Rebbin maşgala ojaklaryňyza bereketlerini, dinçligini, şatlygyny eçilmegini arzu edýärin.